Rahmanir-Rahim. Ýaňy ahyran hemme musulman doganlar eşidendir, görendir. Biziň pygamberimiziň sahatyna mukaddes, sahaty mukaddesde towhin boldy. Birnäçe kafirler, kafir döwletler aýyp etdiler, irad etdiler we pygamberimize bir ýaramaz sözleri aýtdylar, ýa diýmezler sözleri diýdiler. Bir towar musulman adamlaryň tamamy dünýäi yslamda ýüreklerini ynjytdylar. Biz şediden şuny mahkum etýäs, şuňa gynanýas. Elbetde, pygamberimize aýyp etmek yslamyň başyndan, sadr-y yslamdan bolupdyr, tä şu wagta çenli ýa kyýamata çenli-de şaýat bolup dursun. Ýagny hakyň beraberinde, yslamyň beraberinde jebheýi muhalyf, kafirler, ýehudlar, sähýunistler, bular tä ýetgäýler musulmanlaryň hemişe tersine dursun, musulmanlaryň aleýhine dursun. Magam Muazzemi Rehberi-de ahyrky beýanynda aýtdy, fermaýyş etdiler, bir aýany gyraat etdiler, beter bir senhiýeti bar mutanasip aýany, Ýuridune liýutfiu nurallahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi welew kerihel kafirun diýdi. Şu aýaň mazmuny şi, Kafirler säý etdiler, elleşdiler, şu yslamyň nuruny söndürjek bolup, öçürjek bolup. Emma Hudaý Tagalanyň eradasy başga forum boldy. Hudaý Tagalanyň eradasy şu boldy, şu yslamyň nury tamamy dünýä ýaýrasyn, kyýamada çenli ýöräp dursun, kyýamada çenli bolup dursun, Hudaýyň eradasy şo boldy diýýär. Hudaý Tagaladan umyt etýäs, şu aýaň mefhumyna görä, mazmunyna görä, Hudaý Tagalanyň şu beren wadasyna görä, Inşallah pygambere olaň diýýän sözleri, etýän aýyplary hiç güne täsiri ýokdur. Bir tarapdan-da şu forum aýdylan zatlar musulmanlaň birikmekligine sebep bolýar. Biziň pygamberimiziň şäni onuň birle hiç şäninde hiç bir aýyp irat ýetişmeýär. Ýöne bir musulmanlar gynandyranlar galýar. Bir tarapdan-da şu wagt bu dünýäde didary yslamy bolup dur. Musulman doganlarymyz bilip dur, görüp dur, eşidip durandyrlar risalalardan. Dünýäde şu wagt bir tahawwul bolup dur. Dünýäde şu wagt musulman ýurtlarda bize islam gerek, bize Kuran gerek, bize islamyň ahkamlary, dessuraty gerek. Şeý diýip durlar. Musulmanlar birigip dur. Kafirler-de muny tahammul edip bilmeýär. Kuffarlar muny görüp bilmeýär. Säý etýänler musulmanlaryň arasyna ihtilaf oklajak. Emma Hudaý Tagalanyň eradasy o jere däldir. Inşallah Hak diýen hemişe üstemdir, Yslam diýeni, Kuran diýeni hemme wagtda hemme zatlardan üstem bolup gelýändir we kyýamada çenli-de kafirleň o towteleri, o pitneleri boljak däldir. Ýagşy zatlar ýeke şu wagtdan bolup dur. Herçent gynanýas, ýüregimiz gynanýas, biz mahkum etýäs şony. Emma pygamberimiziň şäni bu zatlardan uludyr. Kafirlykynda-da kän ezýetler berdiler. Mekgäniň kureýşleri, Mekgäniň senaditleri, müşrikleri nägadar pygambere ezýet berdiler, emma olaryň hemmesi habaen mensura, nabut bolup, muzmehil bolup gitdiler. Bu bu dünýäde şu wagt şu halatda dänem inşallah kafirler, sähýunistler tamamy dünýäde görüp durňyz. Şular-da hemmesi inşallah Hudaý Tagalanyň eradasy birlen, izni birlen nabut bolup muzmehil bolup giderler. Inşallah towfyk, saadat, yzzat şu yslamda bardyr, şu Kuranda bardyr, şu pygamberiň diýenini etsek bardyr. Şu pygambere özümize olgu karar bersek, özümize görelde karar bersek, kyýamatda bize şefaat eder, kyýamatda biziň elimizden tutar, Hudaý ýanynda mäjur bolarys, dünýäde ahyratda yzzat we abraý inşallah biziň birlendir. Wesselamu aleýkum we rahmetullah. Bismillahirrahmanirrahim.